Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 11-nji ýuny. Görüşüňiz ýaly bu gedekki gepleşigimi ýaş nesil we syýasy medeniýet diýip atlandyrdym. Ine soňky wagtlar daşary ýurtlarda opposision hereketiniň güýçlenmegi bilen bir hatarda biziň ýaşlarymyzyň arasynda da diskussiýalar, çekişmeler güýçlenip başlady, köpelip başlady. Ine şolara syň edýänne şu biziň ýaşlarymyzda şu syýasy medeniýet barada bir käbir ýetmezçiliklere üz berýän. Şu wagtda da men şu mesele barada bir kagyz gurrun etmeklik makul bildim, şoňa men zerurluk gördüm. Şu syýasy meseleleri öwrenýän şu Türkmenistana syň berýän politologlar, syýasatçylar, ekspertleriň arasynda bir terminologiýa bar da. Altyn asyryň nesilleri diýen bir düşünje bar. Şu altyn asyryň nesilleri diýen düşünjeňem öz mazmuny bar. Näme üçin şol Türkmenistana gedek gelenne ekspertler şu termini, şu düşünjeni ulanýarlar. Sebäbi şol Sovet Soýuty soňky geçen döwrüň dowamyna uly bir nesil öredi Türkmenistanda. O nesilem nähili şertde öňü besli, nähili şertde ulandy. O nesil fezadatlyk diýilýän zadyň nämedigini asla düşünmeýän ulandy. Şu bir diktatora, bir diktatora şey edip tagdim edip şoň ruhnamasyny, şoň kitabyny, şoň taglimatyny edilýän Kur'anyň derejesinde ýaly öwrenmeklik bilen ulandy. Şu nesil hiç ile alternativ pikir näme, alternativ media näme, şu zatlary bilmeýän ulandy. Indi biziň nesilimiz o nesilden nähil tapaklanýar. Ine her näçe aýtsalarym da şu Sovet häkimiýeti zamanynda ýerlenmeler bolupdyr, repressiýa bolupdyr, senzura bolupdyr diýip gurrun edilýär. Hakykatdan bol o zatlar ýöne şol altyn asyryň nesilliýän, şu altyn asyr diýilýän döwür bilen deňeşdirilenler Sovet döwrüne yer bilen goýok ýaly tapady bar. Şol nähili çäklendirmeleriň bolanyna garamazdan Sovet zaman döwründe belli bir derejede fezadatlyk bolly, çekişmeler bolly, diskussiýalar bolly. Ýöne olam belli bir çägde bolupdy, ýöne şoň öden bize köp tejribe berdi. Ine biziň nesilimiz bizden has uly nesilem bilýändir şu zatlar, men aýdyp oturan zatlar. Men ýöne bir mysal getirjek bolýan, şol soňky nesil bilen şol öňkü nesiliň arasyndaky tapawda da sebäbi şol nesiliň arasyndaky düşünüşmezlik diýen terminologiýa şol syýasy politologiýa ilminde de ulanýanlar. Hakykatdan bu wagtyň geçmegi bilen nesiliň arasynda düşünüşmezlikler ýüze çykyp urýar. Olaň gymmatlyklary, olaň garaýşlary üýtýär, tapawutlanýar. Şu meselede köp alimler, synçylar, syýasatçylar analiz berýärler. Şu meselede de bize de şeýle analiz ýetmezçilik edýär da. Biz näme ýitirdik şu döwürde, şu garaşdyrlyk diýilýän döwürde biz bir ullukan zady ýitirdik. Olam adamyň erkinligini, erkin pikirlenmek ukuýuny ýitirdik. Adamdan pikirlenşi esasan hem ýaş nesliniň pikirlenşi belli bir galyba salyndy. Şeýdibem biz köp zat ýitirdik şu meselede. Inni häzir daşary ýurtlara çykyp indi öwrenip beren ýaşlarymyzdan köp men ony bir aýakdan sürmek hemmesini. Ýöne şol gelýän ýaşlaryň arasynda uly tapawut bar. Indi men şu tapawuty düşündirjek bolýanlar, bir näme tapawut boldy bizde özürki nesil bilen häzirki nesiliň arasynda. Men ýanky diýen bir adam bir mysal getirjek boldum da, şu men Azatlyk radiosyny işleýärkem biziň kollektiwimizde Türkmenistanyň içinden bir ýaş oglan gelip goşuldy. Şol ýanky altyn asyr ýamynyň nesilliýän nesiliň bir wekili. Düşünjeli oglan, okumuş oglan, bilimli, towatly oglan ýöne hiç açan şu Sovet döwründe ýazylan zatlar hiç açan okap görmedik. Şu fezadatlygynyň şu Sovet döwründäki derejesinden bilmeýän oglanlar, indi şolar ýaly adamlar känna indi biziň nesillimizin içinde. Şu bir wede bolsaň, şu biziň radiomyň arhiwinde şu Sovet döwründe çykarylýan, çap edilen gazet jurnallaryň, türkmen diline çykarylan gazet jurnallaryň patşypkalary şolaryň arhiwi bardy. Ondan şoň üstünden baryp ýanky oglan şu Tokmak diýip bir jurnal bar hatda, satiriki tankydy Sovet döwründe çap edilýän Tokmak diýip bir jurnal bar. Şu jurnalyň sahypalaryny gatyna açyp, keldesini ýaýka otyr bir gedek görsem, menim näme bir zat tapdymmy diýsem,
Behdiye buna tere deydiye. O jurnalist ya, hadiye şu Sovyet Döwründe 1980-nji ýylda, 1980-nji ýyllarda döwletin bir uly edarasyny tankit edip oturýardy. O men nämen gem görýän diýsem, oho diýär biz diýär hiç bir o döwletin edarata beýlede dursun ýöne ýerli çynowlaryň bir de tankit etmek bolan o biziň aňyrdaky gaziýet jurnalyny. Hiç şeň bular ýallady, okap görmedik diýär. Ona men şonu öýdüm üçin geňem bolsa men şonda bir zada ýene bir hili bir zada düşündim da bir gözüm açylan ýaly boldy da behti bitebäm her kim özüň osmak diýilýän ýaly bir zat da biziň öwrenşik giden zadymyz da ol tokmak jurnalyna ýazylan zatlar ol öz öwründe ýaş kommunist gazetinde de tankitler çykýardy. Hatda ýerli raýon gazetleri, ýetrap gazetlerinde de bize şu tankitleme ruhsat berilýärdi. Çynowlyklar bolsun, häkimet işgärleri bolsun, kim bolsa bolsun bir tankitler bilýärdi. Şu çynowlyklar bir barsak öňümizde şu jurnalistler görseler şey diýip ýaýaplap bara özlerini niýlik sokjoklaryny bilmeýärdiler. Özlerim şol çynowlyklaryň golasyna şu menejerlere bir edara eýlek ýol başçylaryndan tankit ýetäse, raýon gazetinden hem tankit ýetse, şolar raýon gazetine hüjüm eden okdy ýanky ýol başçylar. Şol öz golasynaky işgärler aýdýardy. Näme adyňyzy gazetde çykaryp ýörsiňiz, maskara bolup diýip şolara käýýärdi. Şol atlaram işiň düzelmegine öte ýerini ýetirýärdi ýanky ýal tankitler. Ondan şonda meni pikirlendiren zat boldy da beh diýdim şu hakykatdan bu ýaşlarda şol atlar hakynda da dogrudan düşünje ýok. Sebäbi Niýazow döwründe ýanky gaziýet jurnallaryň bary kitapxanalardan hem aýryldy. Okulgolaryň hemmesinden ýanky el ýeterli bir dükanlardan barynyň aýryldy da bir ýaşlar hakykatdan hem nireden bilmeli. Ol ýakyn nurda bolan zat. Men şonu şu hakda pikirlendim. Inni şu atlary görmedik adamdan düşünjesinde mi? Süren atlygy näme? Netwat atlygy näme? Şolaryň düşünjesinde de ulu tapawut bar. Inni biz gelini biz häzirinde şol ýaş nesile, şu altyn asr zamanynyň nesiline käbir elementar zatlary düşündirjek bolup oturýar. Men şu zatlaryň başyny başlamagym ma, ýanky şol diskussiýa çagyryp, şekeleşige çagyryp, ýa sowra berip, ýanky bu ýaşullara zatlar. Men şonu birazajyk biziň ýaşlarymyzy pikirlendirmek üçin aýdyp, şonu şoňa bir inisiatiwa bilen çykyş etmeli, şoň üçin edýär. Şoňa öwrenişdirmer diýip, sebäbi ömürlerini görüp geçmedik zatlar ma da bu taýda. Şoňa öwrenişdirmeli, men etmesem başga bir etmese, onu kim etmeli? Ýa-da ynansak da maňa goşulyp bir çykyş edip oturan jurnalistlerim bir kän ýok da bize şol ýetmezçilik edýär. Men şoň üçin beýleki jurnalistlerim häzir çagyrýan, şolary ýaly çekeleşikli meseleleri gozgap, adamlary pikirlendirmäge birazajyk içeri berip, şoňa ýardam etmäge çagyrýan. Ýöne meni begendirýän zat şu ýaşlarymyzyň içinden hem beýleki nesiliň içinden maňa hat ýazyp taw bolsun aýdýanlar köp da. Men şunu dogry etdiňiz, bize hakykatdan hem şolary ýaly diskussiýalar ýeten okdy diýip. Ýetidiň aýdan zatlaňyz ne bizi käbir zatlar hakda ýan pikirlendirip başlady. Biz şol zatlar hakda biz pikirlenem dokdugam diýip ýazýanlar bar. Ana netijesi. Ýöne bir kysany bir ideýa bilen çykyş edilenden şolary ýaly netije bar da. Men şoň üçin käbirlerim aýdýar da biz saňa hüjüm edýärler, ony biz seni gorkudan, bu sen ýadadandyr da diýip. Men urgu ýasty bolmaga taýýar. Men şu borcu öz üstüme alıp başymy ejemek hakymda ýetseňiz men urgu ýasty bolmaga taýýar. Näme üçin? Şu geljekki işiň hatyrasy üçin. Şu zatlar barada birazajyk sizde bir düşünje bolup, sizde bir syýasy medeniýetiň döremek üçin. Şu tüzatlygynyň bir esasyny goýmak üçin men şu zatlardan şoň üçin men inisiatiwa bilen şeýdi hereket edip başladym. Men şoň üçin ýa-da partiýada döredemok. Ya humanitar işler bilen hem şu zatlara bir wagtym sarp edip durjak bolanmok, sebäbi o zatlar bilen meşgullara ana görýän ul adam az däl. Ýöne syýasy diskussiýa gerek. Şol Amerikan başka prezidentlerinin biri, 3-nji prezidenti Thomas Jefferson'ın bir sözi var. Şoň bir gede aýdýar, maňa diýär, bir gede aýdyp ýazan ýeri bar da, maňa diýär, adat parlamenti saýlajakmy ýa adat mediýany saýlajakmy diýip sora berseler diýär. Men ýa adat mediýany saýlap alardym, öňü bilen ýa iň möhüm zat ýokmy. Onuň sebäbini düşündirýär. Sebäbi diýär, adat mediýany ýok ýerine adat parlament döräp bilen okdy. Adat hökümet döräp bilen okdy. Şoň üçin adat mediýa tezatlygy diýilýän zat 4-nji häkimet diýip adlandyrylýar. Näme üçin? Sebäbi şol adat söz häkimetiň üstünden häkimlik edýän güýç. Şu häkimet aýagyny gyşyp basjak bolsa,
Şoň üstünden kontrolü edýän güýç adat media hem töde adatlygy. Şoň ýaly güýji bar. Şoň üçin ýa men Sovet döwründen masal getirýän, men ýene bir masal öz tejribemden masal getirýän. Şoň Sovet döwründe nähil täsirinin bolandygyna. Şo 1990-njy ýylda intäk Sovet Soýuzy dowam edip durka. Saparmurat Niýazow hem Türkmenistan Kompartiýasynyň birinji sekretary bolup oturýarka. Biziň respublikamyzda ýolbaşçy bolup. Şonda men öz misalymdan aýdaýyn. Men ýaly makala ýazanlar başga-da köp bolupdy. Men şo raýon gazetinde, etrap gazetinde işläp berdim buly. Şonda men bir zady güsüni açdym da şol biziň şol raýonumyzda iň köp gadanan potrotçu diýip bir adam bardy. Ýöwül makala çykdy bir raýon ýa-ni ýerli mediada, toňgony telewizorda da görkezip bar, onu bir şeýle mahabatlandyrdylar. Onuň men şonda şulaň alan şu maşgalaň alan girdeşesin şu çağa başyna hem adam başyna bölüp şulaň her jan başyna näçe pul düşýärka diýip hasaplap gördüm. Benim elimde şu döwürde Soýuz döwründe şol ýaşaýyş minimumy näçe bolmaly ýene statistika maglumaty bar. Odan men şonu şu Soýuzdaky ýaşaýyş minimum diýip görkezlen puluň meçheri bilen şunu men deňeşdirdim boly. Şu iň baý maşgala diýilýän, maşgalaň gazanan girdejesi şondan hem has az bolup çykdy. Odan men şonda birazjyk şonda men geň aldım da bir iň baý maşgalaň gazanýan girdejesi hem şu ýaşaýyş minimumuna ýetmeýän bolsa onu halk näde beklenýärka. Şu soragyda çykyp şo barada men makala ýazdym. Makalaň bady bizde eklenme satmady. O makalany men raýon gazetinde işläp berdim. Ýöne onu raýon gazetinde çap etdirmedim de Respublikan gazetini uratdym şu arada halkam bilhinli. Ýaş kommunist gazetine şo wagtky ýaş kommunist soň Nesil gazeti boldy. Şonda ýaş kommunist gazetiniň kollektiwi şo jewitleşip bir ýaş kollektiw barda. Demokratik kollektiw, baraýşly demokratik düşün. Şolar ýaly makalalar çap edip bilýärdi. Beýleklerim çap edýärdi. Ýöne izafan şonda aktivlik görkezden şo ýaş kommunist gazeti bolupdy da. Şonda şu makalany çap etdiler. Ýadym ýere almışmyan bolsam 1990-njy ýyl dogry 90-njy ýyl çetlosy var şo güni. Ya 1-nji may ýa 2-nji may şo nomery. 1990-njy ýylyň 1-nji may ýa 2-nji maýdaky nomeryna şo men makalam çykdy. Bizde eklenme maksatmady. Bizde diýmek men tutuş respublikada eklenme maksatmady diýip şo makala ýazdym. Sovet döwründe şolam çykdy. Şolam diskussiýa edildi. Ödem Türkmenistanyň ýolbaşçysy bolan şol wagtky Türkmenistan Kompartiýasynyň başlygy Saparmurat Niýazow otur. Şoňa hiç zat diýip bilen okdy. Näme üçin? Sebäbi Moskwadan ruhsat berilen okdy, şolar ýaly çykyşlara gadagan etmäge ruhsat beren okdy. Şoňa ýol berýärdi. Şoň baňa bar edilen zat näme boldy? Şol raýonyň raýkom partiýaň ideologiýa berim diýip bölüm maşul mediada da gödөгçilik edýän. Şoň başlygy meni ýanyna çagyrtdy. Wagtyda Allah murat şunu bizim raýonumyzdan bir mysal getirmeli, lekin başga raýondan mysal getirýär. Lekin diýip maňa birazjyk näme gatyrganda da şonu ýazma lalekening diýip bilmedi şolam. Sebäbi şonu ýazma lalekening diýip hemen öýde ýazjak, onan bilip otur. Ana bar bolan gurrun. Ana biz şolar ýaly tejribeden geçip geldik. Ine şu gün aýdýarlar ýaş bolan gyýylar da men tanamaýanlar, o döwürden tanamaýan. Siz näde tanajak ol altyn asyryň ýaýamy şo döwürde döräp ötüp bar okap görende adyňam Saparmurat Niýazowyň şoň ideologik kitaplary bolsa, şonu mahabatlandyran zatlary bolsa, siz näde biljek o döwürde bolan zat. Şonu birazjyk biljek bolup bir gydyklanma bildirin. Bar zady bilýändir diýip oturmaň. Şu taýdaky adamlar şol iş etmedikdir öýdip, siz nereden çykdyň diýýäňiz. Biz ýerden hem çykandak ýokdan hem gelemdi. Halkyň içinden çykdyk, şo zatlaryň içinden çykyp geldik. Şo zatlar boýunça bizde tejribe bar. Şoň üçin şo döwürde gorkmaýan ýolbaşçylar. Şo döwürde ýolbaşçylar gorkmadyk bolsa, näme üçin şolar ýaly metody, şolar ýaly filozofiýatyny häzir biz ulanmaly. Ana men şoň gurrun edýän, iň bolýanda şo derejede, şo diskussiýada bolmaly, problemalary maslahatlaşma bolmaly. Indi bula bir tarapy, indi meni ýene de şoňa iteren zat da şu arada gurrun etmäge iteren zat, ýa-ni şol meňeden soňky tankydy belliklemden soň wa şo Saparaga bilen Halmyrat söýneden tankydy belliklem wa şolary sora bermäge çagyryp öýden bir näme olaň mertebesine de degmedim, hiç adam etmedim. Hasabat ýerinde halkyny talap edýär, men halkyň adyndan men şolara ýüzlendim. Indi şoňa ýiti reaksiýa bildirýän nesil kim? Men şolaň kontekstinden, men şolaň ýazýan kommentariýalarynyň ählinden bilýän, köpüsi şol ýaş nesil.
köpete şo niýady feýämine şey dip diktatorun öňüne taqdim edip, ödem taqdim eden sözi ulanmaň ýa-da ýok taqdim eden sözi biz ulanmaly. Ýa şo taqdim bolýar. Ana şo nesil häzir ejen kakyňa diýýänam şol. Maňa kommentariýa, maňa hat ýazýanlar. Näme üçin olar bu ýaly hereket edýär? Ulu nesiliň içinden kanon ýalda çykýan näde? Men aýdaýyn, men täze onuň hatynyň mazmunundan bilýän okap. Ine men şol ýanky ýaş olan çykyş etdi da biz diýä bizim günämiz bar diýän ha näme günne. Taparawan günne diýä. Biz el çarpdyk diýä. Şoň dikarnaşlar tutsak edilenler, şoň garnaşlar öldürilenler. Şoň şinin ha şoňa degme dilen ýaly şagyr şey diýär da dinläp görüň. Şu wagtda bir ýeke adamam diýmenmi? Ýalňyş ýaňyr o diýip. Maşgalasy dogan garnaşlar türmelerde gynalýaka biz el çarpyp näletledikmi? Näletledik. Diňe 10-100 müň adam däl bütün Türkmenistan näletlep el çarpdyk. Yani inden nakil etýär. Özüňde basyp görüň. Nimen şol inime ödem bir düşünjeli sowatly inim şol oglan. Öde barada ýaňy ýakyn çykyş edenle meniň ha daşary ýurtda olimpiada gatnaşyp Türkmenistanyň abryny goradym, birinji ýer aldym diýip bir predmetlerden. Bolýa biz ýa siziň bilimiňizde de düşünjeňizde de ýöne tiýasy meselede gynansak da janynym. Siziň täp öwrenmeli adyňyz gaty köp. Düşünmän körek bilen häzir hereket edip bar siziň edýän şagyrşyňyz özüňizde öz aýyňyzda paltan urmak bolup görünýär häzir. Näme üçin? Sebäbi biz el çarpdyk diýäňde. Halkyň adyndan gurulmagan, hiç saçan halkyň adyndan gurulmagan. Men olar ýallarda hiç saçan el çarpan adam däldirim. Menem maşgalamam, men dosýarlarymam, eginleşlemem hiç saçan. Eger sen el çarpan bolsaň, ýa sen eneň ataň el çarpan bolsa, onda ötünç soru. Sen onu ötünç soramaly. Ýöne men şo döwürde adatlyk radiýatyna işläp, şolaň hukuky barada men kärdeşlem gowtudurdy. Bir ýerde şolaň hukugyny gorap çykyş eden bolsa, şo adatlyk radiýaty sebäbi şo döwürde adatlyk radiýatynyň başga türkmenliğine çeşmede ýokdy. Şu zatlar barada maglumat berýän. Ünsüreň taparaga näme diýär? Bizim gadrymyz bilýärmi? Taparaga diýär bular toý etdiler diýär, men garnaşlam tutulan ölenler. Ana şoň aýdýan zady ba. Jenaýat jogapkärçilik şol. Şol jenaýat şol. Adama bara, adamyň mertebesini kemsitýän zady diýär. Elinde de faktam ýok. Bide oň maşgalatyny aladasyny edip, näçe ýyldap şu çaka çendim. Şolaň ýitirilen dogan garnaşlarynyň aladasyny edip, dünýä jar edip oturan şolara adatlyk radiýasy. Bulam eden ýagşylygyň üstüne täret etmek ýaly bir zat edýär da. Siz hem agadyňyzy açyp ana şoň diýän zadyny hakykat durup kabul edip oturýarsyňyz. Siz bilen doktor bolýan zatlar. Biljek bolsaň bar arhivde hemme zat durany. Anatyň bu arhivinde dur beýleki opozisiýon ýa-da alternativ saýtlaryň arhivinde dura. Bizim beren materiallarymyz. Näme üçin on ýyl gadr bilmedi hereket edýär saparaga? Näme üçin? Sebäbi siziň akly, siziň äder beýniňizde täsir etjek bolýar. Özüne pida edip görkezmeli, ejir şekan edip görkezmeli. Indi maňa käýemäň, menden hiç de talap etmäň. Şoň arasynda şo ýatyr. Ya on aýdýan zady ma ýalan. Adatlyk radiýa toý etdi diýär. Hani getirsin, indi siz şoň ýerine ýerjiler ýok, mende talap edin. Men şu wagt aýdyp oturýan, men size öwrütjek bolýan. Şu töredatlygy näme, demokratiýa näme? Ana şolar ýaly ýerde ba, indi men size maglumat berip oturýan. Men adatlygyň odalky işgäri. Men adatlygyň ýüzüni ýene bir gedek gaýtarýan. Men adatlygy hemme zat dogry diýär, adatlygyň men ýüzüni aklajak bolamok ähli işin. Ýöne şu mesele gedek gelende men şaýan adam. Men şaýan adamam. Men şu adatlygyň içinde işläp oturan adam. Hani indi suwut etsin, bir de material bersin. Dokumentalny ýa surat bersin, ýa video bersin, bir nirde toý edipdir, nirde heşelle kakıpdyr. Nirde şoňa begenip bir material ýazypdyr. Hiç zat ýok. Şoň eden ýanky aýyplamasy üçin bar, şoň jenaýat jogapkärçiligine çekip bolýar. Sebäbi bizim mertebämize dil ýetirmek bolýar. Adamyň mertebesini depelemek bolýar şol. Men şoň ýaly aýyplama bildirdimmi şoň? Ýok. Men aýtdym. Diktator niýadyň hökümetini işletdiýdim. Şoňa garşy şo döwürde çykyş etmediýdim. Ol fakt.
Men aytdym häzirki üstüne açyp beren puluňyzy soň näde kontrol edecek, şoňa göze usul geçecek ýürüýte gurama boljakmy, topar boljakmy? Ertek gün bir ýerden başga ýerden çykmanmy, şoňa näde göze usul etmeliyim men sora berdim. Men onu aýplamadym, sen 100% şonu ugurlajak bolýan diýdimmi? Ýok diýemmi? Men şonu bir ýerlerden ha pul ugurladyň diýip aýplama bildirdimmi? Bildiremok. Men näme üçin diýdim kabul etse beýlek opozisiýa bilen hyzmatdaşlyk edenok diýip sora berdim. O soragam men soragam däl, şoň tarapdarlarynyň soragy. Şoňa şo jogap berenok ýene gaýtalamaly bolýan men gynan tapda şu meseleni. Indi bu näme diýär? Indi men äni faktlar bilen delillendirip bunu ýöne çağırış edýän baňa. O ýöne sora berýän. Bu näme diýär? Bu sora berenok. Men elimde diýär fakt bar diýär. Bular teşelle kapdy diýär. O zaman bulan eline diýär dasýelem bar diýär. Men diýär agam diýär oradykly. Bizde ştatdan naşar habarçy bolup işletdi. Şo diýär bulan her birini de dasya toplady. Şolaryň hemme edýän pyskypyzurlyklaryny Türkmenistanyň hökümeti bilen girdiň gatnaşyklaryny, şolara işleýişleri barada bulan diýär bar boklaryny men topladym diýär. Ana diýýän. Indi sizin borcuňyz talap edin. Şol adam ýanyň tende ýa-da urusna diýär. Talap edin. Sebäbi bu jinayet aýplanýar. Bu jinayet iş. Şoň diýýän zady bar. Bizim her birimiz menem şo sanda Türkmenistanyň hökümeti bilen hyzmatdaşlyk, gizli hyzmatdaşlyk edip şunu ýaly bir şol opozisiýa garşy görüşýän ýaly edip görkezjek bolýar. Talap edin. Elimde fakt barmy diýip talap et, hani şo berip bilýärmi, bersin, men şoňa begenjek. Beýlekliň emese bar bolsa, aýyby bar bolsa. Açdym beýlek kardeşlerime. Hiç adam ýok. Indi ýene sora ýa çykýar. Näme üçin şonu şey diýär şol. Ödem adatlyk radiýasyna sesini berip geldi, näçe ýyllar. Halmrat süýnem 13 ýyllap sesini berip geldi, mudy işledim diýär. Näme üçin mudy işledi? O näme adatlyk radiýasynyň işgärimi hakalar ýaly. Ol daşyndan ýöne bir ekspert analitik hökmünde interwiu berýär. Mudy işledim diýip şondan gahrymançylyk ýaşajak bolýar. O mudy işlerden de sana aýlyk bermeseler, sen aýlyk almak hakyň ýok. Näme sana aýlyk berse, bize görürdün öýdýän. Nädirliň döwründe ana olga bir ýagyn ýol başçylyk eden döwründe. Şu adatlyk radiýasyna. Sen aldyň aganar, men näme bilemokmy? Soň Narodetski geldi de sen şondan kesdi. Men näme bilemokmy? Häzir dokumentler galdyrsan, men sowut edip biljek, men içinde ýörnä. Şondan soň sen aralmaga başladın. İlka şo döwürde, gaty gördüm onu. Indem soň kumatlar senden ses almany goýdular. Näme üçin birden adatlyk radiýany 13 ýyllap sesini berip gelen bolsaň? Sana plaşatka verdiler, sana meydança verdiler, platforma verdiler. Ine halkyň öňünde çykyş et, halka ýüzlen diýip. 13 ýyllap sen öýüň aýdyp oturýarsyň. Men ýa mut çykyş etdim. Sana mümkinçilik verdiler, sen şoňa sawursyň aýtmaly. Indem näme etjek bolýar, özünden pida ýatajak bolýar, jertwe ýatajak bolýar. Ikiden bu ýaşaly. Näme üçin? Şo siziň gözüňizde çöp atmak üçin. Men bular opozisiýa bilen meşgullanmalylar, opozisiýa ýol başçylyk etmeliler diýemok. Şolong edýän zadynyň we özlerine garşy gelýändigini aýtjak bolýan. 200 siýasat alyp barýar. Şondan bir diskussiýa etmäge. Hakly, borçly, sebäbi bir halkyň göňüne düşüp beren adamlar. Şu wagtdan başlamasak ertirgis boljak diýip men şoň üçin men şonu agdadym, şu meseleni galdyrdym. Men aýdym, men aýdar ýaldadym. Köpäme näme üçin halymy rada? Derif nazar başlykka Şweýçeden balyk getir, balyk taşıýadyň ýanyna. Näme bizim kollektiwiniň işgärleri bilen okmuşum. Şolay düşünýär ýaly halkyň ganundan bular pul ýasadylar diýip aýplama bildirýär. Şo wagt diýmeli kenin de onda derif nazar. Deriwaga şu balygym sen bokurdan goçek bolsun sen bizim halkymyzyň ganundan pul ýasap oturýarsyň, halka hiçlik kömek edenok diýip diýmeli kenin de. Näme üçin şo döwürde diýmediň? Ýa şo wagt sana ganarar töläp berdi. Soňa ganarany soň ýatyrdylar. Soň gaty gördüm. Onda da sana platforma berdiler. Sana ganarar tölemäge de borçlular, sebäbi sen ştatdan da şer habarçam däl. Sen bir ýöne daşyndan käbot pikir aýdýan ekspert. Indi bilem näme üçin şoň içinde ştatly işgärler bolup aýlyk almalylarmyşyn. Şey diýip bir de bara şu aýlyk alanmyz üçin bir de aýplajak bolýan. Bir ne acil möllik muny. Şu idarada işler bir de berilýän öz dawan adamynyň esasynda gadanýan pulumy alman şondan ýüde görüp ajy ölmelimi adamlar şagatyny eklemelärmi näme etmeli? Şu ýaşlaryň we şu zatlar uğruna şu zatlar barada düşünçe tüzlügünden peýdalanyp şolaryň hiç zat bilmeýänliginden peýdalanyp şolaryň aňyna manipulativ täsir etjek bolýan, manipulasiýa. Beýnisini ýukjak bolýan. Şoňa da anan ýanlar bar ýaşlaryň içinde. Men şoň üçin şolary debata çagyrýan. Häzirim jogap berip oturýar, şolaryň her bir aýdan zadyna men jogap berip oturandyrym, ödem fakt bilen.
ol köyünde tarih değil, ha dünkü tarih. Böyle mi şurada kaldırıp var ya şu dokumentin hemmetini. O ne için onlara demek bolýamyşyn? Biz barada. Bizim cinayet ayıplamasını bildiriyor bizi. Hükümet dilen tımmatlaştık etmekte. Özüňem diýen ha agasynyň diýip bize garşy dosýe toplanmagyny aýdy. Görkezsin, onu ýaly futnamaty boldy. Sebäbi tankit etdirmejek boldy. Sonra berdirmejek boldy. Ahyrky maksady şol. Sen gap diýär, men gorkuzjak, saňa garşy dosýe bar, ýakşy dosýesini. Ýok. Şoň üçin Türkana bolmaň diýjek boldy. Sebäbi söz azatlygyny görmedik, şu ýaş nesil bar. Şu zatlar dogrudur diýär. He, dil ýetirmeliler ýaşlar. Onuň bok atmak diýip, türkmençilikden çykmak diýip häsiýetlendirme berýär da. Indi şu ýanky ýaş oglum, ýaş ýigidimiz. Ne maňa şey diýär. Sen türkmençilikden çykýan diýip. Doğru kritika gerek. Yani sizinki bilden aşağı vurmak ýaly kritika bolýar. Sizin çykyşyňdan kritika diýelim. Yani öz metodyňyzda. Janyňyza ýakmada. Degmen gurda ýatan ejem kakama diýip nägileliňizi bildirdiňiz-de. Jurnalist bolsaňyz, demokrat bolsaňyz, türkmençiligiň çyzgyndan çykýanyňyz ýaşuly. Görýärmi? Ine diýär, siziň janyňyza ýakmada diýär, gurda ýatan ejeňde kakaňyzda dil ýetirenler ne diýär. Şonam tedatlyk diýip tapaplajak bolýar bu oglum. Şoň tapawdyny düşünýän nokta. Men soraw bermegim bilen wa taparaklyň bilen harmasyny berýän sorawlym wa şolaň tarapdarlarynyň men ejemiň kakamyň mertebesine gurda ýatan şo ahirlan şolara dil ýetirmegini wa şonuň köňüle deňejek bolýar. Atenän olara soraw berýän diýär. Anam şin biz sen ejeňe kakaňa gurda ýatan ejeňe kakaňa dil ýetirmeliler. Şolam tedatlyga diýär. Seredin abi bir ýaş olan ödüm bilimli düşünjeli. Oglan bir ýöne koýan bir ýöne Türkmenistanyň içinde gelip beren bir hiç çatan ömrümde gadyýa okumadyk, kitap okumadyk, çağda däl bu. Daşary ýurtlarda birinji ýer alan olimpiadada oglan. Şo şey diýär. Sen ýa taparklyma, halmra söýne, soraw berýän diýär. Sen olardan jogap talap edýän. Näme üçin biz sen ejeňe kakaňa dil ýetirmeliler? Sen metodyň bilen biz hereket edýär diýär. Ana bizim çağalarımızın, bizim neslimizin yeten derecesi. Ana men näme üçin şu zatları başladım. Şu zatlaryň tapawdyny düşündirmek üçin sebäbi şu bilimli neslimizden şu zatlary düşünmeýän bolsa, onda geljekde bu nesil näde demokratik jemgyýet kursun. Bu ulanmaga ýene näme diýär? Şu diýär halk diýär ýurduň içine barar, şonda diýär sen ýaly jurnalist olmaklar bolmaz diýip umyd edýän ýa-da. Ne diňleň diýän adam. Eger bütün halkymyzyň gorkusyny aýryp bilsek, görýän zadyny görmedik bolmasyny oýdurup bilsek, diktaturaň döremegine garant boljak bolýanlara da, sen ýaly jurnalistlere da gerek kalmaz. İşte adamı. Diktaturadan diýin hak diýär, sen ýaly jurnalist olmaklara da gerek kalmaz, zerurluk bolmaz diýär. O nähili ol? Jurnalistlerden diýinip diktatura gurjak, tedatlygynyň çekişmelerden diýinip, kritikadan diýinip, tankitlerden diýinip siz demokratiýa gurjak diýäňiz da. O näme demokratiýa bolýar? Olam seňe egin neşiň bar, kemine diýip ýaş bolan, men hemmeňizi ýene de tankit edip oturamok, hemme ýaşlar şon ýaly. Şoň diýişi ýaly bolýar da, bize parlament gerek, bize elektron hökümeti gerek diýip otur. Näme üçin? Şu parlamentin nämedigini düşünýän bolsaňyz, hiç siz şonu diýip bilerdiňizmi? Parlament diýilýän zat näme bol? Kanun çykarjy guramo. Şu zatlar şu kanun, şonuň çykarjak kanunyna bagly halkyň ykbaly sen elektron hökümetiňe däl. Şu elektron hökümetiňe kontrol etmek, şu barada kanunçylygy ýola goýmak, şonu kabul edip, şonu ornaşdyrmak parlamentiň işi. Şular ýaly elementar zada siz jogap berip bilmeýän bolsaňyz, şonu düşünmeýän bolsaňyz, gatwyr oturmaň men edýän tankitlenmi. Ete nadanlykdan çykýan çaňyz men tankidim gutarmaz. Şu tankide dögelmek üçin näme etmeli? Men ejeme kakama dil ýetirip hüjüm etmelilerle näme etmeli? Birazjyk akyllanmaly, birazjyk bilimli giňeltmeli. Birazjyk debatlara taýýar bolmaly. Men sor berýän sorawlama dil ýelendirip jogap bermäge taýýar bolmaly. Ol ejeme kakama dil ýetirmek hemme kişi başarýar. Ýöne akylly jogap bermek hemme her kişi başarýan nädir?
Sizem şol başarmayan adamdan hatarından bolsaňyz utanmaly siz. Näme üçin şular ýaly ýöne koýdatlara biz düşünemdik daşary ýurda çykyp parlament näme? Sözadatlyk näme? Metwadatlyk näme? Jurnalistleriň kritikasy näme üçin? Näme üçin biz bu jurnalistler siz ýurda barmarsyňyz gyýryp oturýarsyň. Ana şoň kökün ýerde kökü şol diktator rejimde sizin alan terbiýeňizde, sizin öňü wesen jemgyýetiňizde şoň kökü. Sizin en ataňyz öğretdi. Şular ýaly şeýdip tagdim edip diktatora. Şu biz çağırış edemizde waltyndan çykman. En ataňyzyň eden ýalňyşlygyny gelibinde şu taýda ormaşdyrjak bolýaňyz, şonu gaýtalaýaňyz. Sen aýdýaň ýaş inim, el çarpdyk diýäň, saparagan, şu garyndaşlar tutsak edilenle, pida edilenle, üýşüp el çarpdyk diýäň. Şu wagt bide hiç kim düşündirmeden bolmady diýäň. Kim düşündirmeli şonu? Men ýaly on ýalylar düşündirmeli. Şu kaçık bir çykyp gaýtmaga mejbur boldyk ha. Biz şu taýda oturup bilen bolsak, biziň arkamyzda en ataňyz duran bolsa, şonu biz düşündirerdik. Şunu ýaly ýagdaýda el çarpmaly däldigini. Şu niýadyň aýdýan zatlarynyň ýalňyşdygyny biz düşündirerdik. Ýönetim en ataň şu niýadyň arkasynda durup şonu gollap biziň pida bolmagymyza sebäp boldy. Ana nädip el çarpmak ýagdaýyna geldiňiz? Kim düşündirsin? Indi sen häzir en ataň eden ýalňyşlygyny häzir ýene de gaýtalaýaň. Nädip gaýtalaýaň? Sen ýallar indi ýurduň içine barmaly däldiýär. Sen ýallan geregi bolmaz diýär. Şeý diýmek bilen näme diýär? Şol niýadyň döwründäki bolan el çarpyşlyklar ýene dowam etmeli diýär. Düşünýärmi sen aýdýan zadyny? Ersek gün seni aýaňdan süýräp gitdiler. Saparagan maň aýdyşy ýaly sen bulagulun niýe aýagyndan başa asmaly diýär. Bu haýwan niýe? Sen ersek gün birden bir ýagdaýda nägeýle bolyp şolary tankyda etseň wa sen ediljegin şola. Şonu arkaňda durjak kim? Men. Şonda sen arkaňda bir ýeri durmaly bolsa men. Senem aýdýan häzir. Şol adama tagdim edip berenim üçin wa. Şu çetiňe degmişinden men taňa şoňa soňra berdim boly. Şoň üçin aýdýan ýok sen gerek gelýän maňa. Sen häzir diýän ony. Senem arkaňa kap gelir on tarapdarlary. O ýaşullar sen häzir arkaňa kap gelir. Indi göde ona getir birden şolar adalatsyzlyk edip başlata, aýaklaryny gyýyş galyp basyp başlata, ýani ýurduň içine bardy diýeli. Men häzir teoretik taýdan aýdýan, häzir tek bir ýa dowmadyk towşany paýlaşyp otamyk, bitmedik ýoşunyň aşagynda. Men aýdýan teoretik taýdan. Nesil taýýarlajak bolýan geljekki jemgyýeti. Ne bardyňyz ýurduň içine, bular aýaklaryny gyýyşyp basyp başlady. Ne senem nägilip bildirip başlaýan. Edil men beren soraglary, men soraglary berýän sen şoňa. Şoň diýjek zady näme? Edil şu taýdaky zat. Ondan beter zat. O näme üçin? Sebäbi o taýda oň eline häkimet boljak. Göze onu getir. Senem häkimet ýeýle oturan adamyň tankyd etjek bolýan. Şonu ol aýtmaz, bu aýagyndan başa asmaly diýmez, söz bilen diýmez, şonu ýerine ýetirer. Sen häzir arkaňa kapgan sen egin neşleň, sen tarapdarlyň. Şolar şonda heçelde kapar. Näme üçin? Arkaňda durjak adamlar var, biz o taýda bolmaz. Näme üçin? Sebäbi sen çağırış edip oturýarsyň, ertmeli dälýär. Şoňa ondan bam ertmejek adamlar var. Sen bilýän öz aýaňdan öz paltaňy oturanyň. Sen şoňa düşüneňmi? Sebäbi sen altyn asr diýilýän iýämiň nesili. Şo döwürde beýniň ýugulupdyr, häzir şo galypdan çykyp bilen men şonu çykarjak bolýan birazjyk siltäp, nädip çykmalygyny düşündirjek bolýan, şu wagtdan başlamalygyny düşündirjek bolýan. Bilimli ýigit, ilmli ýigit. Sen onu düşünmän nädip sen onu ýaly ilmli bilimli bolýan. Oňam türkmençiligi agadyňa solan bolýan, bu türkmençilik däl. Haýsy türkmençilikdi? Sen haýsy türkmençiligiň gurrunny diýän? Haňandan öňünde şeýdip bükülen türkmençiligiň öňünde gurrunny diýänmi? Ýa-da Magtumulyň türkmençiligini gurrunny diýänmi? Magtumulyň türkmençiliginiň nämedigini bilýänmi sen? Gömülli derýalar, ýykylly dağlar, yetimler göz ýaşyny döke başlady. Orrumsudan bolan haramhor begler ýugurdy bir ýandan ýyka başlady diýip haramhor beglerden gorkmadyk. Türkmençiligiň tarapyndan. Haramhor hanlara gönü sözüni jip bilen türkmençiligiň tarapdarmy? Ýok, sen o däl. Sen beglere hanlara dil ýetirmeli dälýän türkmençiligiň tarapdary. Men ol türkmençiligiň wekili, men Magtumulyň türkmençiliginiň wekili. Harama gün haram diýjek bolýan adam men. Diýbilýän adam men.
Eger şol aýagyny gysık başak baksak bolsa sen gysık başak bolýarmy? Han jogap berdi bilýän adam men. Men ana şo türkmençiligiň adamdy. Sen o türkmençiligiň o diýen lepbey türkmençiligiň onda döredi ber. Ol eýam döredilen onu sana ýurdun içine barmak näme gerek? Sen opozisiýa goşulan bolup geden bolmak näme gerek? O taýda eýam guruldy sen diýen adam. Medial jurnalistler ýok sen şondan diýinmeli bar ýaşa da. Sen şoňa arzuwny diýen, sen diýen geljekki jemgyýetiň şo jemgyýet häzir gurulan jemgyýet sen şoňa düşünýäňokmy? Men häzir gaty gaharlanyp men temperamentli gurulýan, men şoňa mejbur bolýan. Te ýöne köşler ýallarda düşünilmeýän ýaşlamyň özüm ilmli bilimli diýilen ýaşlaryň bardygy meni binjelik edýär. Ben geçen köpleşiklemin ben birini düşünüripdim. Sen häzirki siýasatyň ýzynyň näme bilen gutorýandy. Öz urunda şol ýanky Martin Niemöller diýip faşistik Germaniýada şol protestant urhansy ýaşam. Şoňadan bir goşguty bar. Şol Niemes Hitler gollan adam şol. Özüm ruhany. 33-nji ýylda Hitler gelýär häkimiýetiň başyna şonu gollaýar. Şoňa gözüniň alynda şol ruhanyň gözüniň alynda kommunistler süýräwek edýärler. Täsir berenok, ay bir de eline girmese bolýar. Soň ýebreýler süýräwek edýärler. Goşulşanoklar dinarlar. Soň dinarlaryň ýygynyň gelýärler. Şondan soň gyryp başlaýar bu ruhany. Siz näme diýäňiz? Onu Hitler tankitlap başlaýar. Näme diýýän ödem niýemiz? Şon Hitler alýardy kanslerge ura diýär 38-nji ýylda. 45-nji ýylda çeni 7 ýyllap kanslergede turýar ýanky ruhany. Şonda kanslergede gezip berýär goşguýar diýär. Nemis dilini. Şo goşgu toň simboliki demokratiýaň bir simboliyetine öwrüldi şo goşgu. Şo düýp sebäbini görkezýär. Şo adamyň tragediýasynyň düýp sebäbini görkezýär. Diktaturyň düýp sebäbini görkezýär şo goşguda. Şoň gysgaçyk manysyny ýene de bir ýere gaýtarýan. Şonda şo ýaşul näme diýär? Başda diýär bu faşistler biziň faşistlerimiz ýa kommunistleriň ýyzyndan geldiler diýär. Men goşulmadym diýär. Sebäbi men kommunist däldim diýär. Soňlar diýär sosial demokratlaryň ýyzyndan geldiler. Äkitdiler olary. Men goşulmadym diýär. Sebäbi men sosial demokrat däldim diýär. Soňlar diýär ýebreýlerin ýyzyndan geldiler. Men goşulmadym. Sebäbi men ýebreý däldim diýär. Soňlar diýär profsoýuzlaryň ýyzyndan geldiler. Men goşulmadym. Men profsoýuzda däldim diýär. Soň bir gün olar diýär men ýyzymdan geldiler. Yani inni diye men arkamda durjak adam galmandy diye. Sebäbi men arkamda durjaklar şolardy diye. Şo süýrelip äkedilenlerdi diye. Men şonda heşelle kakypdym diye, elim çarpypdym diye. Inni görüp otursam diye. Şo men arkamda durup meňem hukumy gorajaklar asal şolar eken men düşmanlym diýip hataplap ýören adamlar men eken diye. Men dostum diýip beren, men hugunlarym diýip beren, men hakyky düşmanlym bolup çykdy. Meňem dini adatlygyma da garşy çykyş edip berler diye. Ahmedip kanslerden goşguýar diýär. Eger senem hakykatyň tarapdary bolsaň ýaş oglan, ýaş ýigit, inim. Senem ana boljak güniň şo bol. Eger sen hakykatyň tarapdary bolsaň. Eger sen ýöne gul bolsaň, azannyň da gul bolsaň, onu odatlary düşünmeýän, taň adatlygyň gerek bolmaz, söz adatlygy hiç adam gerek bolmaz. Sen bagtlam ýaşarsyň şo diktaturada. Eger gul zannyň da gulçylyk bolsa. Eger zannyň da gulçylyk ýok bolsa, sen ýanky ýaly ýaşy ruhanyň ta ýagdaýyna düşersiň. Şonda ýerden geljek adam bolmaz, şonda sen ahmur urup boşuýarsyň. Şo ýagdaýym biziňine şiirali awamyz, şahyrymyz Pahir şol öz uruna şo barada bir ýöri bir goşuýardypdy. Şolar ýaly ýeka galynan ýagdaýynda ba, sen dinilýär, sen gorajak adamlar tögürüňde galanok. Sen dost diýip berengem senden ýüze gurýar. Şo ýagdaýyň näme barada ýöri bir goşuýardyp. Şeýle diýär. Şeýle bir gün geldi, men ýeka galym, ne ýakynym, ne ýadym bar ýanymda. Tutuýuny goýberip, aýnany ýapyp, bir aýlygan şykyýgaranym ýadymda. Şeýle bir gyýgyrdym, ýastygy çeýnäp, öz sesime gulaklarym gapyrly. Ötegişi akyp dur eýlekde beýlek. Nihaýeşden ne degelen tapyrly. Dost ýaryma ýeka jaň etdim. Kimse öýünde ýok, kimse de işli. Ot alan otawda galan güjükdi. Ýürek urnup ýerinden süýşdi. Ýene de gyýgyrdym. Penjere bakyp, tapylmazmy o? Heýgo günlük berenler. Biriniň sesi geldi. Sen ýydan baro.
mesligine çydap bilmän ýörenler. Ana geljekde gyýgıraňyzda ba, taýdy periýat edip, sizin gyýkylyňyzy mesligine çydamaýan adamdan gyýkylygy gününe kabul ederler. Şolar ýaly jemgyýetde, sebäbi sen arkaňda durjak adam bolmaz. Şoňa düşünýänim. Bilimli serap, gedem serap olar ýaly gurrun etmezden öňürti pikir et. Şu zatlar barada. Men aýdýanlardan men şunu bara saňa ýamanlyk üçin ýa sen mertebäň kelim etmek üçin, sen bir bilimsiz görkezmek üçin aýdamok. Sen geljek hatyrasy üçin aýdýan, sen geljek nesliň hatyrasy üçin aýdýan şu zatlary. Şundan başlamaly. Beýik Fransuz filosofi, dramaturgy Voltaire'in bir sözi bar. Men ýa sen aýdýan pikiriň bilen alalaşamok diýär. Ýöne men niye? Sen şo pikiri aýtmagy bolan hukumy gorap ölmäge taýýar. Ýene-de bir gaýtalaýan, ünsür. Men sen pikiriň bilen häzir alalaşamok diýär şo aýdýanlardan bilen. Ýöne sen şo pikiri aýtmagy bolan hukumy men goramak üçin ölmäge taýýar. Görýäňmi hakyky demokratiýa şo. Şo biriniň aýdýan sözi bilen alalaşmasaňam, şo saňa ýokuşam diýýän bolsa, seňem geljekde şolar ýaly pikirleri erkin aýtyp bilmäge bolan hukumy goramak üçin biregi goramaly. Şoň hatda şoň aýdýan sözi sen taňa yaramaýanym bolsa, şoň hukunam gorap çykyş etmeli. Eger sen häzir başlasaň, sen bana aýtmaga hakyň ýok diýär, men buňa alalaşamok, sen gatyrak aýtjaň. Ýaşulyn ha ejir çekipdir, beýaşyla beýdime hakyň ýok. Kime diýseň diýeni buňa diýme diýip häzir adamlary diskriminasiýa edip başlasaň, onda birinji sortly, ikinji sortly, üçünji sortly adamlar döredýäň sen. Onem üçin men geldik häriz barada tankyd edemde, sen şu söz diýmediň. Ondan näme bolýar? Geldik härde diýmek bolýar. Onem üçin men any durdy haçy barada tankyd edemde, saňa ýokuş degmediler. Olmasa olar ma pozisiýa adamlar. Onem üçin ýine ýaňy ýakynda bu Leyla jigimiz. Najaň etdi, zat etdi. Agu häkimetler azar berip geldi, onu şu höderedi. Şonu sen özüň jaň etdiňmi? Ya sen ya şu äriňmi sen jaň eden, ya da sen ya ýanky hökümetiň adamsy gelip saňa şey öýle äriň adamdan jaň etdimi? Sen meýletinlik bilen jaň etdiňmi diýip birden sorak berdiňiz. Eğer şu hödürýän zatlar ýüze çykdy da. Indi näme şol Leyla da saňa şey diýmeldim, sen näme maňa bokatýan, men sen soragyňa jogap berjek geldi, sen saňa göwnüme yarardym. Yaramazdy. Onu hem şunu sorak bermek bolýar da taparaga bermek bolanok, ya halmurada bermek bolanok. Şu hakda pikirlenip görýärmi? Näme üçin maksat taparmurada we sorak bermek bolýar? Şoňa guman bildirmek bolýar, şo birden hökümetiň adamsy bolaýmasyn. Hökümetiň adamsy diýip matýurlar. Näme üçin oňlar ýaly aýplama bildirmek ýa sorak bermek bolýar da bulara bolanok. Pikirlenip görýärmi şoň üstünde? Sen şeýle azap etýäň, ana bulara sorak bermek bolanok, olara bolýar. Taksud edilen zatlaram ýok, şo Leylaň ýa şolar bilen kooperasiýa edýän, ýa maksat taparmuradyň şoň hökümetiň adamsy, ýa şoň aýagyny gyşyp batýarmy, gyşyp batanok. Köp meseleler bar da. Sebäbi nämedi? Sebäbi eýem sen kurtly içdesin döretdiň. Sen ýaly köp adamlar döretdi ýa. Siz üçin häzir kim ma? Dille girmesi de adamlar bar, hem dille girip bolajak adamlar, iki kategoriýaly adamlar bar. Olar barada näme diýseň diýber, ýa buňa diýme. Buňa diýjek, munda sen geljekde ýurdun içine de barmarsın. Ama sen ejen kakan diýip de dil ýetirip başlaýar. Ana siz iki sortly adamlary döretdiňiz. Ana kurtly işine sen ýerden başlaýar. Bir zat aýdaýyn. Dille girmesiz adam ýok şu dünýede. Türkmende bir söz bardyr. Şolar ýaly meselelerde. Oňda hem enesi gizmi diýendirler. Plana zat diýmek bolanokmuşy niýetler, türkmeniň içinde bir şeýle bir pähimli bir söz bar. Oň näme enesi gizmi? Enesi gizmi diýmek näme diýmek? Oň näme İsa peýgamber mi diýmek? İsa peýgamberiň enesi gyzy bolan Bibi Meryem. Şu türkmen halky şey diýär, birine dille ýetirmeler diýilse, oň näme enesi gizmi diýendirler. O näme İsa peýgamber mi oňa dil ýetirmedi ýaly. Ana türkmeniň hem demokratik prinsipi şol akyllydy. Aýdylýar.
Nimene son siz aýdyp oturýan, oňa enesi biýdi. Olar ýaly dil ýetirmedi ýaly. Dil ýetirmese adam ýokdur. Dil ýetirmese tema da ýokdur. Şolam hakyky demokratiýadyr. Ondan aýdýan sen birden Türkmenistanyň işine barsaň diýsen, sen niýe ondan geljekde diýe geýlen paradyny geçirmeli. Ýa-ni beşe barlyň hukugyny goramaly diýip çykyş etmejenge garantiýa barmy diýip haýarlyk edýäň da. Inim. Näşe şonu düşün, diňletdirey. Ýa-ki bergun çağırlyň öňüne köpçülik yerlerine geý parat geçireliň, beçe wada bolandan söz azatlygy bolmaly diýip çykyş etmejenge de garantiýa barmy? Gün wataryň söz azatlygyny nuskeden bolýaňyz. Prostitusiýany legalizowat edeliň diýip çykyş etmejenge de garantiýa barmy? Bizim gormaly demokratiýamyz türkmençiligiň hem ahlakçylyklarynyň çykmasa yerlikli bolarmy diýen. Yine Türkmençiligi ortaga okýanda inim. Yine de gaýtalamaly bolýan sen haýsy türkmençiligiň gurrun ne diýen? Leppe diýilýän türkmençiligimi ýa-da yamana yaman diýip bilýän, egri diýip bilýän türkmençiligiň gurrun ne diýen? Niten aýdýan? Söz azatlygy birden geý parada ruhsat bermenmi? Birden çykyş edip uramalysyňyzmy? Näme diýip bara? Sen hem häzir şol manipulatiw metody tehnikany ulanjak bolýan. Gorkuzjak bolýan adamlar ey buňa ananmaň birden bul şey dämesin diýip intep bolmady bu adam. Gurrun ne diýen? Ben onda da men jogap bereň. Men ýanky ýaly datlaryň tarapdary däl. Bir garşy çykjak bolsa şol men. Men bir zadyň tarapdary. Eger geljekde haýsy bir jurnalist şaka etdiň şu meseleni orta atsa, geý parat bolmaly diýsen, prostitusiýalar bolmaly diýsen, şolara hukuk bermeli diýsen, näme diýsen. Men bir zadyň tarapdary. Şoňa öz pikirini aýtmaga haky bar. Şoňa agdyny ýumdurmaga sen hakyň ýok. Oy halk baka bersin. Halkam akmak däle. İki tarap çaknyşlan. Men aýtdym öňem. Pikir bilen pikir çaknyşlan. Ine men şonu tradisiýon gymmatlykdan tarapyna durup çykyş eder. Eger men garşydaşym çyka etdiň, ýokun ha bizde şunýaly geýpar adam bolmaly, LGBT de bolmaly, hemme zat bolmaly bolsa men argumentimi getiren. Halkam diňlesin, okusun. Telewizionyada tomosha etsin. Onuň netijesi gördüm. Ya belki bu jurnalistlerin tarapdarları vardır yurdun içinde. Koy adacık prosent olsun. 0,5%, 0,00%, 1% olsun. Yine şolaram görsün. Köpçülük nirde haýsy tarapda, haýsy gymmatlyň tarapda. Şu onları bilýärmi bizim garşydaşymyz? Özüniň sözüniň dogrulygyny, türkmene şu zatdan gerekdigini onları bilýärmi? Onları bilmez. Yine şolam demokratiýaň bir alamaty. Şol diýärmi? Diýsin. Hem şunu dedi iyem öňünden bir şonu diýjek bolarmy? Sen diýersen han garantiýa barma şoň üçin diýjek bolýar. Şoň üçin barmaly. Şey diýip döredilýär. Erkinjemi, azatçymy şey diýip döredilýär. Biz näme islam fundamentalizm döwletimi? Ýok. Biz dünýä döwlet şu adam geljekde de dünýä döwlet bolmaly. Onda musulmanlara da yer bolmaly, hristiýanlara hemme diniň wekillerine yer bolmaly. Ýa-ni beýlekler başga hili pikir etse bolmaly. Diýjek bolan bolýan jurnalistde gelmediýän bolsa onda beýlek diýnarlaryň bu wekillerine de gelmediýärsiň. Türkmençilige gabat gelen ok diýersiň. Ha bu oluma ma diýip sur türkmençilige gabat gelen ok onda näme etjek olaram ýurtdan çykarjakmy? Bilýärmi sen häzir hiç bir oýlanyň nokta diýen sözüňizi sebäbi şoň aňyrsa şol da bar ýa. Bokatmak diýen ondan şol datlar bardy näme diýen. Kritika diýen zat bokatmak däl, siz näme ben şol saparaga diýdi şu sözi. Şonu ýam şonu bara gapy alyp gaýtalap atýarsyň. Edil toguşýar. Bokatmak diýen. Ana ola şol kritikany söz azatlygyny bokatmak diýip suratlandyr ýa sizem ana şoň aýdanlaryny gaýtalap özüňiz de aýdýan biz saparagan sözüni gaýtalamdak biz saparaga ýanky körek bilen uýamdyk, tagdim edemdik diýip özüňiz de ha şoň diýanlaryny gaýtalap maňa hatda ýa kommentary diýýär sen bokatmak. Onda sizem onu bokatýarmy? Ene arkada haramda tankide de oturýarsyňyz da şondan jogap talap edip oturýarsyňyz da. Onda şolar ýaly hereket etmeklik bokatmak bolsa sizem onu bokatýançylar. Sizin opozisyonerler däl bokatýançylar bolýar. Sizem tankide diýýäňiz. Sizem onun tora berip jogap talap edip oturýarsyňyz. Näme üçin? Dewapdaky ýagdaýlar juda döňlük. Näme üçin mara kömek edýäňiz? Tora berýäňiz. Bokatmaga. Şeýle bolýar. Sizin aýdyşyňyz boýunça. Şeýdip bara dogry zady çepbe çögürüp egri zady urjak bolmaň.
görünüp duranda attan bana siz ýöne koýda attan şular ýaly bir hapatat ýasajak bolýar. Şu sizin şu goşandygyňyz wa demokratik şäherlik opozisiýada bolan bolup sizin goşandygyňyz ana şu bokatmak ýaly at bolýar. Şoňa düşünün. Şoň üçin başarsaňyz da eger çekip bilmeýän bolsaňyz bular ýaly diskussiýany, bular ýaly tankydy, onu goşulmaň. Başarsaňyz da. Eger goşulýanyň onda bir akylly başly ilki ýelde ölçäp bir kesin, ondan pikiriňiz aýdyn. Öwreniň bu temany aýdylýanlar. Bolmadan gaty görmän. Eger temany öwrenmän, gedemsirap ýene bir akylly tarap bir zat aýdarsyňyz, menem oňa garşy üçin ýaly çykyş etmäge mejbur, ýani siz meni mejbur edýäňiz. Ýöne bulan beýlekliň sapa almak üçin gowy. Men gynanyp duramok. Ýöne men sizin ýakaňyzdan asy şondurjak bolamok. Ýöne siz maňa şunu ýaly esas berýäňiz, şunu düşündirmäge. Olam gowda bir tarapdan. Esas beriň, menem gurrun eder. Ýöne gaty görmän. Şoň üçin bugünkü men esasy gurrunlygym şundan ibaret. Häzirlikçe üns berip dinleýäniz üçin köp sag bolun.